Türkmenistan'ın prezidenti Tebiğ Gazyň we Newitin çykarylşyny artdyrmaklygy tapşyrdy. Döwlet başçylarynyň sany ulgamy arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde vice-premier Batyr Amanow ýurduň newit gaz puwdagyny, şu ýylyň ýanwar aýyna alynıp barlan işler barada hasawat berdi. Hasawatda newitiň we tebiğ gazyň çykarylşyny artdyrmak, şeýle hem uglevodorod ferişdelerini dünýä bazaryna çykarmak, ugurlaryny giňeltmek boýunça işleriň ýokary görkezjilere eýe bolanlygy bellenildi. Türkmen Newit Döwlet Konserni tarapyndan newit çykarmagyň meýilnamasy 107,10 göterim, newiti gaýtadan işlemegiň meýilnamasy 106,14 göterim ýerine ýetirildi. Tebiği we ugurdaş gazy çykarmagyň meýilnamasy bolsa 108,13 göterime deň boldy. Döwlet başçylarynyň hasabaty dinläp, newit gaz senagatyn ösürmek boýunça kabul edilen maksatnamalar üstünlikli ýerine ýetirilmeginiň möhümdigini nagtady we tebiği gazyň hemde newitiň çykarylşyny artdyrmak, ýataklary özleşdirmek hemde kärhanalaryň önümçilik kuwadyny ýygyderli ýokarlandyrmak boýunça degişli tapşyryklar berdi. Sizi dünýäni hem ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmaklygy unutma.